Garyndaşlaňňy haý näçe nomera goýýaň dede. Ahyrym eger isleseňiz men Wajyň zatlaryny ine şu sahypadan paýlaşyp geçeýin hemmäňiz geliň gowy edip düşündireýin we görkezeýin. Eger tiktokda görýänem bolsaňyz aşakda goýýan sahypasyny Wajyň şo taýdan siz bilen paýlaşaýyn we görkezeýin. Ene kän bara hä men bärden paýlaşjak size ýeke ýeke görkederin ýalak ýöne bärsi kän aktiw bilýäňmi muny ýüregiňize düşýä. Diňe bužuteriýa gerejik adamlar ana bas şoň akylym göni wajyň sahypasyna geçip gitýäňiz we häzir paýlaşyp başlaýan. Tiktokda görseňizem aşakda. I am sorry, I am sorry. Geldi hemme zatlaryny işde goýanlygy üçin. Ertir paýlaşaryn akylym. Ertir işe gidip paýlaşaryn. Gel wajy gel. Basgal edip al meni wajy. Gel paýla, ertir paýlaşdyraryn. O ne? Mikrofonym zadym. Şon ýaly. Onda-da belläp alyp galyň. Özüň aktiw bol-da wajy. Özüne bolýan-a wajy. Ýöne dogrudan hem ýetişenogam. Seň ýanyňa kömekçi alsakmyka diýýär diýede. Ýok, ýok. Çyndan ýetişenok ýöne hem satjak bolýar, hem telefona jogap berjek bolýar, hem kargolajak bolýar. Wah bižuteriýaň bun ýaly gowy talap bolýanyny bilsem öň satjaga. Maşallah, maşallah. Çok şükür. Köpelderis intäm ertirem köçä düzüp goýjak diýýär. Hakyt. Ertir paýlaşaryn konýaşno. Bajym. Serediň. Şul deňiz duzundan piling. Men size häzir do postly goýjak. Hä öňräk süýşür bajym. Sen telefony ha. Do postly goýjak. Ýuwmakaňyz şuny ýaly garyşdyryň akylym. Do postlusynda bir hili deşik deşik o zada endamy men şol kän aldym. Şeýleräk goýaýyn. Deşik-deşik ennam janyňyz bolýar. Ana surat goýdum-a. Ana şon ýalyny şep ennam janyňyzy ýuwýaňyz boýnuňyzdan aşagynda dakylym. Ýüzüňizi ýuwmak gadagan. Diňe ennam janyňyzy ýuwýaňyz şon ýalak do poslusy şo. Şon ýaly gowy peýda etýär şu zat. Ine, bahasam ýüz manatdan. 861 83 83 87 ýa-da Gülälekden alyp bilýäňiz. Elleňiziň şu taýsynda pütür-pütür zat bolsa, nähili nemäňiz bolaýsyn, şeýle gowy zat şulaý. Ine, bahasyna gaty degýär. Özem gaty azajyk edip çalmaly. Ine, şeýp-şeýp ýuwýaňyz. Seret, eýýäm ýalpyllaýşyna nemesiniň, dyrnaklamyň akylam. Şon ýaly gowy zat. Süýşürip bir azajyk. Şeýle alýaňyz. Ýuwýaňyz. Birazajyk ýokaryk galdyr. Isleseňiz, men elim birazajyk gaty ýumşak halamok diýseňiz, Aýmelek sabyn židko milesini alýaňyz ine. Şular ýaly bir gasymy ine. Ýuwýaňyz. Aslynda ýuwmasaňyz has gowudyr, men size aýdaýyn. Ine ýuwsaňyzam zyýany ýok. Şeýle eliňiz ýumşajyk we gowy bolýandyr. Bahasy 100 manatdan. Güläşdenem jaň edip alyp bilýäňiz. 64-lük 60 98 88 ine. Filtrsiz. Şimdi garyndaşlaňňy haý näçe nomera goýýaň dede ataňy näçe nomera goýýaň? Atamy? Atamy göremokda. Bäşinji ýa-da goýaýyn. Bole baba diýýär ýöne. Babamam göremok. Bäşinji bolýar. Men ona goýýan. On. Ona goýýan men. Hmm. Number bir. Birinji nomera goýan men kakam. Sen? Ýok, ikide goýaýyn. Ikide goýjak. Hawa. Bolýa men birde goýýan. Ejem çykar diýende. Düýewi ajy. Onu taşla şony. Düýewi gowy görlermi? Taşla onu. Menem on. Dokuz. Babamyň aýdy ha. Dokuz. Aa. Teyzoşumy gowy görýän men. Menem gowy görýän teyzelerimi. Üç nomer. Üç menem üçe goý ýok. Dörde goýjak men. Dörde goýjak. Dörde goýaýyn. Bäşinji, dördünji, ikinji dörtde şu. Hiç dowat şeýtdi. Bolýar, hiç zyýany ýok. Geçmedi. Dur. Babanne. Keşke teyzem dörde goýsaýdym. Heh, babannem meniňkini dokuza geçirdi. Mümkin dörde bolsa wah. Nemem bolsa bire-de goýjak. Ana aý janym mamam pahyr. Hä, meni mamam pahyr gowy görýär. Menem Üçde mamam. goýaýyn mamamy. Bolsa öňde goýardym-da. Babanne, etdik-ä gyz. Etdik, ozal çykyp durmady. Kuzen kim bolýar? Pylan ejeň ogly. Hä? Bu pylan kakaň ogly. Bolupdyr 9 10 şolar ýaly bu betdir çok. Ýani 7 8 öňräk goýardym kuzenimi gowy görýän men. Goýardym da nomer gutardy. Çykmadymy? Anany ötdük ya. Ýeňňe diýoň. Hä, gelnejem gowy görýän. Menem gowy görýän, gelnejem gowy. Gowy görýän gelnejem bir numara. Alçam gowy. Bererdim-de ama. Neyse ýer ýok. Alty. Ýer ýok. Gelnejem gowy ýöne. Gaty gowy gelnejem. Daýy. Ikinji daýym Abdylla. Ýedi. Minusdan ýedide goýmalyda ýer ýok. Menem. Ne bu oýnap otyr-aý bajy? Ne bileyim ýurtda. Çykar-da bir üýtgeşik-üýtgeşik zatlary. Hala diýo. Ýerjigini gowy görýän. Galanam Ýer galmady-da. Iki sany ak bar, birini gowy görýän, birinem halamok. Ýok, gowy görýän men dogrymy aýdaýyn. Şemşat ejeme ýürek. Galanam ürkütdi, birinem ýigrenýär itden beter. Hakyky ýigrenýär. Ýok, gowy görýän-de, ýer galmady. Ýigrenýän, görse-de görüp geçsin. Niý wah-a beýdeme gyz. Ýok bolsun. Amja, wah janym. Pylan kakam. Ýer ýok-da. Ýogsa goç kakam ýüregim. Gowy görýän goç kakamy. Alyna çykmadyr agay. Howal agay. Başy nomerlanýan çykardy ony. Ýok gowajy. Neyse. Ay ejemem iki nomera goýýan. Şu wagt birazajyk öýkeli bir-birimizden olsun iki nomerda ýene-de eje eje bolýada. Men ejemi jan birinji ýerde goýdum. Ýer şoňa Men ikide galdy diňe. goýdum. Kakam pahyram aýyryldy. Neyse gutardy wajy. Öçüräý. Gowa şu. Şo. Başlatdyk. Kim bol? Ogullary heleý ýalak bolup şu meýdanynam bar. Kimiň ogullary? Şewket. Ýaprak dökümi. Hä, o kimem ony göremok-a. Heleý ýaly meýdan. Dokuz tugsy. Heleý ýaly özüni oňaranok. Ol pahyr bu erbet-dä. Dört. Şu-da bar-a, hä, mys-mys edip bar-a, kümüs-kümüs edip gaty erbetdi ganjyk. Ona goýanda. Sekiz. Öý, Jebriýe. Şumy Jebriýe diýýän? Jebriýe-de wajy şo. Yhlasyň ejesi şol ana. Agaýagyň gülüp esrepdi. Jebriýe. Ne uradym bardy Jebriýe. Bäş namy. Bu-da meň öňki gaýynpejim ýaly burnuny sokmadyk ýeri ýok kirli. Alty. Ferhunde. Men Ferhundany gowy görýän. Ferhunde gowy. Bu şo hali şular getirdi kümüs-kümüs edip. Hele bul ýüzüň beşiň iýsin ýedide. Goý pituh şuny asyl ýigrenýän men. Senem bara gaty uly gürlediň uç. Aý janym benim Leýla men ýaly gidik. Gowy boldy birde. Marožny iýmäne gideli lowajy. Hiç lowajy zyýany ýok. Bas, häli basdym bajy. Düýnki basyşym bajym. Zyýany ýok, ýa marožnyý iýmäne gideli. Aýmelegem alar sem. Belki oturan wagtymyz geler, hä? Sakgyjyňam ýüregini aýardyň, ýöri. Oý. Hä? Näme etjek? Aýny söwdasy köpelýän adam-da wajyň-laý. Söwdasy köpelýän adam-da wajyň. Al, al, wajy bardyr şoň aşagynda. Al. Gerekmejek kän sumka bar. Gara sumka bolmaly, ullakan pul sumka. Bazar komlaň sumkasy. Al bardyr, wajym bardyr. Tap. Şo-da gowja. Hawa-da wajy. Yoksa bolmuydy bu. Kamera çiň tapyldy wajy. Rest Wajy. Bekide, Bekidäde diýä, ýol kileýimi töleseň diýä maňa. A restoran kameraçysyny menden diýä. Waý, waý, waý. El çarpyň-da wajylar. Ana. Ana. Belli surata düşür muny. Raýtky bol. Bu ýene Beki daýy sözüniň sözünde dur. Ha, Beki daýy. Surata düşürip durmaly. Ýok, düşür, düşür onda-da. Men ölenim bolar, galanym bolar. Kız tövbe-de. Düşür Beki däde-de agşam restoranyň kameraçysy. Ine az galdy Beki däde. Dur. Taňar ýalkasyn, döwletiň artsyn. Sentýabrda, indiki ýyl sentýabrlarda arkaýyn kameraçy. Ýöne gowşy gelnanjynam boýun almagy mümkindir intäk bir. Gara sen. Oýun edýän. Sag bol Beki dädem. Taňar ýalkasyn. Ine bulam gidip barýar oje. Geldi-de gidip barýar. Tatyla barýar. Bizem gidäýmeli dawajy. Hawa bajy. Ben babamla gideceğim. Goý. Bajy iki ýyldyr bizem gidip görmedik gidäýmeli bitdi. Ejem bara e, ta, ta deňze gidýär, ha deňze girenok. Aga düýnki ýaly şaý-şuý dakma ne bir zatlaň ony nädip goýupsyň? Aga pijamam ýok. Kapat bak şony. Neyse sonunda bakayım. Telefonyň ne görgüdi? Ayaklarım. Durdy bu. Babaň ýanynda o bolmaýar. Kim bajy? Garnyň marnyň açyk bolun. Getir olara. Ay ayağım Ýapaly şortik ýokmy başga? Hany öňki alanlaňa? Bu öňki be ak ýubkanam birinde kombin ýapaly. Çok güzel ak. Özi bir iki günlük barýa welin boluberişini muň. Dur muň bilen muň bilen şuny geýjek. Ýok bu däl. Bu näme? Güzeldi. O da güzel. O da olabilir. Bunu Bak. giýeceğim. Bununla bu. Hah. Yok bunu bu öňkü lan bu aýypsana ine. Aa, bulamam ki. Yok bu entek täze. Täze gyz intäk ol. Intäk oň. Yufka gibi maşallah. Her şey görünüyor. Anam bu güzeldi bak. Gözüm çekýär, nerwim oýnaýar şoňa. Bilýän şoň nerwidanlygynam aslynda. Ýöne o kellämizde galan zat bar-a bilýäňmi, sag gözüň çekse gynanýaň, çep gözüň çekse begenýäň neme bolýar-a. Şol şu gözüm tuk-tuk-tuk-tuk-tuk bir çekýär, bir çekýär irdenden bäri. Ak kagyzam goýup gördüm, duýman urkam urubam gördüm. Peýda edenok. Ýazýan zatlaryňyzy okaýan. Genje seň ogluňa toýuny edip bererin diýdim-ä. Bu maňa alkyşlaryny aýdyp ýazypdyrlar. Etsem öz ýegenjigime edýän akylym. Genje meň daýymyň gelni. Toýuny men öň bir ýyl mundan ozal boýun alypdym men. Asylam galyňyňy diýdim özüň çöple diýdim, toýuň menden diýipdim. Bagşylaň menden diýipdim. Nesip bolsa, göwnüňe görä sowarys. Indiki ýyl sentýabrda planlaýas gyza-da guda gitdik bilýäňiz-ä özüňizem, sizem bilýädiňiz-ä. La hewle we la kuwwete illa billah azim bismillah rahman rahim. Şony okaýynmy? Garaz şolar ýaly. Sag boluň gowy ýazýan dilegleňize, sözleňize minnetdarlygymy bildirýän akylym. Toýa çagyrarys inşallah. Inşallah. Kakada häşe diýen restorany. Hawa, hawa, kakaň özünde. Daýy toý bu gün, bolalyň şat bu gün nesip bolsa. Inşallah. Oýnar. Inşallah. Köp köp minnetdar akylym. Aman oguldara saglyk bilen. Hawa. Nesip bolsa, waçe. Inşallah. Onda awgustda zatda gaýdýaň-da indiki ýyl. Sag-aman ýatyp duruň akylym bu günlükçe bes edeliň gaty kän zat paýlaşyp durun gördüm welin köp zat paýlaşsamam köp adam meni ýigrenýär normalja paýlaşa kän zat paýlaşýaň diýýär ertir galan ýerimizden dowam ederin sizi söýýän sag.